Salam dostlar. Biz bugün metbuat gedelendimidi. Xitoyning meşhur Yutonuk avtobus öndürüsünün Qazaqstandagi karxanasına dowam edýär. Yutonuk diňe bir ýolagçy avtobus bar model. Eýtem 21 orunluk okuwçylar üçin hem avtobuslary öndürýär. Ne görnüşlerini görýänler. Görüşüňiz ýaly avtobusyň öňkü bölekleri suwary edilip berkidilýär. Bu sağ tarafımızda olsa Soyuwastan okuwçylar üçin niýetlenen mektep avtobuslarının daşky süňi saýyn bolup gelýär. Bu görýänler bolsa avtobuslaryň käbir plasmas bölekleri suwar geçler tamamlanandan soňra dol saýyn bolandan avtobuslara berkidilip başlanýar. Ýa bu ýerde bolsa avtobuslaryň ýokarky bölekleri saýyn bolmuşdy. Avtobusa berkidiler. Aýdypsyna görä, Yutonuk'un Qazaqstana galawadyny günne 4 avtobusa çenli öndürip bolýar. Biz özüne çekici bölümlerin ýene birinde görüşüňiz ýaly bu ýerde Soyuwastan şäherçi avtobuslar taýyn bolup gelýär. Ýere gelenmeýsek, şu ýyl biziň ýurdumyz Yutonuk'dan 700 sany şäherçi avtobuslaryny sargady. Olar böleklerin görnüşde ýurdumyza uğradylýar. Aýdypsyna görä avtobusyň kuzbasy şu görüşde öndürilýär. Soň müşteriniň islegine görä ony gaz bilen işleýän, benzin ýa-da elektrik bilen işleýän etmek şu işleri şundan soňra başlanýar. Ähli avtobuslar haýsy görnüşde işleýänligine garamazdan başlanyç etapda şeýle görnüşde taýýarlanýar. Avtobusy renklemek işler tamamlanandan soň şu ýerde avtobusyň içini enjamlaşdyrmak işlerine badalga berilýän eken görüşüňiz ýaly ýigitler avtobusyň içini doldugyny enjamlaşdyryp ýörler. Görüşüňiz ýaly aşaky motor böleklerine şu ýerde enjamlaşdyrylýar. Bu hatarda bolsa motordan we beýleklerden başlap ine görüşüňiz ýaly enjamlaşdyrylýan bölümde avtobusa goýulmaly enjamlaryň ählisi taýýar. Bular Soyuwastan ýürütük hünärmenler tarapyndan avtobusa ornaşdyrylar. Ine biz içki böyle gurnalýan avtobusyň içine girdik. Hünärmenler işlenýär. Entek sidenýalar goýulmadyk. Görüşüňiz ýaly, çakaçyňyz ýaly avtobus şäherçi gatnawlar üçin niýetlenen netip bolsa ýakyn geljekde biziň ýurdumyzda Yutonuk'un şeýle döwrawa avtobuslary şäherçi gatnawlaryna giňen bulandyr. Avtobuslar 2020-nji ýyldan bäri gaz tehnik bilen Yutonuk'un bilelikdäki hyzmatdaşlygynyň netijesini öndürilýär. Aýyn avtobuslarynyň parky bu ýerde görüşüňiz ýaly şäherara gatnawlar üçin avtobuslar ýürüte Qazaqstanyň karxanada öndürilen avtobuslar görüşüňiz ýaly gaz tehna logosy bilen we elbetde Yutonuk'un öýdür logosy bilen birlikde alyjylara hödürlenilýär.